السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aziz ve muhterem Instagram'da Müslüman doğullar, Allah Tebareke ve Teala taat ibadetlerinizi öz dergahında kabul etsin. Her yerlerde olsanız, sağlarınız sağ olsun. Bir ayal doğumuz soraktırla, inha adamısı hembesser olan vaktinde kan bir hembesserinin adaplarını riayet etmeye, inha men erza bolman kam ol indi işini bitirip ayrılıya diptir şeriatta şunun barasında bir gurrunlar bağımı. Tabi Müslüman doğullar, inha ulamalar bu barada kan rivayetle getiriyorlar. Bazı rivayetlerde inha geliptir. Peygamber aleyhissalatu vesselam öz maşgalan bilen oynaşman kan hembesler bolma diptir. Ya bir rivayette Hazreti Enes'ten rivayet bolýar 3 saat zulümden birisi bir adam bilen dost bolup şonun namyny şanyny bilmesen, adını bilmesen, ya bir adam bir musulman doğanna nahar amad edipdir veli ol musulman doğanny onun davetine icabet etmese. Birisi de bir erkek bilen zenanasynyň arasynda bir hembesleri bolup veli onun öňünden bir şohy, bir öpüşmek şüjre bolmasa, sizin biriňiz öz zenanaňyza bir heýwany ýanyşmaň dipdir. Geçňe meňdeşken rivayetler bar, ya hatta Kur'anyň aýalarynyň tefsirinde de "Faqaddimu li anfusikum" diýen ýerinde inha hembesleriden öňünçe şüjre bir tahrik edýän zatlary inha taqdim etmeli dip, ya welehunne mislullezî aleyhinne bil ma'ruf, o zenanaların nefine ile erkeklerin boynuna vazifedir bir ma'ruf bolýan zatlar dip, şüjre zatlaryň tefsirinde inha gelýär. Hatta şu wagty Behzistiniň amarynda da 190'dan ýokaryrak talaklaryň inha sebebi inha şüjre bir-birini garaýyz ejenside inha erza edip bilmän şonsu tämin bolman dip aýdýarlar. Bagşlarsynız musulman dogullar, gerçi bu söz biedeplikde bolsa onda da inha şeriata şerim ýok diýip türkmen onu aýtmaly boldy. Onuň üçin inha özüň aýtmaly adamyňa, ya bolmasa inha şu sözü eşiterseňiz de bolar.